بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. صدق الله العظيم. وقال رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام: مرحبا بمن عاتبني فيه ربي. Hürmetli mümin musulman doğullu, Huday tebarek ve teala hemmeňiziň etýän taat ibadatlaryňyzy, Allah'ın dergahyna etýän dogalarıňyzy, galdyrýan elleriňizi, açýan gollaryňyzy, sanaýan tesbihat, taqdisatlaryňyzy Allah öz fazly we kerem bilen kabul etsin. Huday tebarek ve teala dini jeleselere bereket berip, aýtýan işdiýärlere amel tawfiqyny nesip etsin inşallah. Allah emniyeti, can sağlygy başymyzdan ayırmasın. Hemişe dini oturuşuklu her yerde bolup, aýtýan işdiýärlere Allah amel tawfiqyny nesip etsin inşallah. Bir fursat jawan musulman dogullu, ýaş oglullu, dogullum. Hazreti Sadi aleyhirrahme gurrun başlamakak ýöne bir mugaddeme nygmatyň, fursatyň gadyryny bilmek barada. Hazreti Sadi aleyhirrahme Gülistan'da bir hikaýany getirýär. Bir wagt bir şah öz veziri ýa-ni terwallary bilen bir şähriň içinde aýlanaýyp çykypdyr. On bileşkerleri bilen barýan wagtynda muň öwünden her kim şah gelýär, padeşa gelýär, tamam leşkerleri bilen adamly hemme sef tutaqydany jemaatly hemmesi bir redifde durupdyrlar. Şu wagtda bir sofa adam, bir dervişin biri eline tesbih bolmaly, bir hyýabanyň kenaryna oturup Hudaý zikretip duran adamy şah görüpdir, atynyň üstünde hemme kişi muňa öwünde ihtiram goýup galypdy. Ol oturan ýerinden galmany, şu biýetena bolup innemäni öz tesbihsi bilen bolup duran. Oňam şah aýdypdyr ýanyňky vezirine: şu sofaly, şu dervişli diýipdir, ne bir edep bilýärler, ne bir hormaty bilýärler, ne bir şany bilýär bula diýipdir. Bir ihtiram da bilen aklı oturan yerlerinden hiç bir gymlan akladam diýip şah şikayet aýtdy. Muň veziri ýanky oturan dervişiň ýanyna baryp, görmeýäňmi şan diýipdir. Sultany alem Maria, bir kullen bir şähriň şahy bar ýa, sen muň öwünden hiç bir gymlanman otyň da diýipdir. Hemme kiş hytmat el baglap duka sultana, sen näme diýip muňa hytmat elini baglaňak diýipdir. Sen ne biýetena bolýan diýip veziri barpdyr. Ohamodur akylly adammışdyk. Ola aýdypdyr, bize raiyette ýaşap ýören adamla diýipdir. O şahda biziň şamyz, biziň çofanymyz ýerine diýipdir. Wagt nirde görünni bir çofan malyň hytmatynda gezýär, nirde görünni o mal çofanyň hytmatynda bolsun diýipdir. Hemişe oň başyndaky maly hytmat etkezýär, bizi raiýetindäki o bize hytmat etmeli diýipdir. O şamyň aýdan kefinden hoşy gelipdir. Sen bir akylly adam görünýäň, maňa nasihat ber diýipdir. Cemaat oň nasihati musulman dogullum, o biziň hemmämize nasihat. O derviş şaha wagt aýdypdyr: "Deryab kunun ke nemetet hast bedas, kin dowlet we mulk mirawat dast bedas" diýipdir. Şumat nygmatyň baka, mülküň baka, şumat şoň gadyryny bilipdir. Senden ewünçä deken şale geçdi, senden soňram deken şale geljek. Şumat forsatyň baka, musulmanlara hytmat et diýip nasihat beripdir. Oham şah mundan hoşy gelipdir. Ey jemaat, şoň nasihati biziň hemmämize nasihatda. Nygmat, can sağlyk nygmaty elhamdülillah başymyzda baka. Bir emniyet, asayiş başymyzda baka. Şu nygmatlaryň hemmesiniň gadyryny bilmeli jemaat, musulman dogullu. Oham şah muňa aýdypdyr, sen beter maňa gawy nasihati berdiň. Isleýän zadyň mam diýipdir, bir hajatyň mam men bitireýin diýipdir. Onda ba diýipdir. Näme hajatyň, näme bolsa men bitireýin diýipdir.
Onu iniştadan geçip barýarkan men otykan maňa muzahym bolmasaň bolýar diýipdir. Ama öz iş bilen molakadan yine tesbihini sanap subhanallah elhamdülillah diýip gaw nasihat beripdir. Biziň hemmämize nasihat musulman dogalla. Emme bijelesämiziň mowzuy musulman jawan oglanlar hemmämize dersa. Adam Hudaýyň ýanyna, Hudaý Taalaň ýanyna adam ruhu bilen Hudaý Taalaň ýanyna derece tapýanmışdyk. Aziz kim, izzetli kim, Allah'ın ýanyna derecesi kim musulman dogalla? Men a'azzahullahu bil imani ve ta'a. Çyn izzetli adamdır. Hudaýyň ýanyna iman bilen Hudaýyň taatiniň içinde gezýän adam, aziz adam. Adamlaryň arasynda şaýat hagir görünýän bolsun. Adamlaryň arasynda şaýat sanalanna sany görünmeýän bolsun. Emma Hudaýyň ýanyna imany bolsa, Hudaýa bendegisi bolsa, Allah'ın ýanyna aziz şo musulman dogan. Emma zelil adam kim? Zelil adam men azallahullahu bil kufri vel ma'siyeh ve in kana beynen nasi azizan. Adamlaryň arasynda görseň aziz adamdyr. Emma görseň imany ýok, kafirçylykda ýaşapýar. Ol adam Hudaýyň ýanyna zelil adam. Bir sahabaň gurrüňi Hudaý maňa iman bilen izzet beren sahabaň gurrüňi. Gözi ýokmuşdyk. Mufassirler aýtýar, tefsir kitaplarda aýtýar, şu aýaň, şu suraň tefsirinde musulman dogalla. Gözi ýok sahaba kıyamata çellim. Şoň hakynda ayatlar inip nazil bolup, ta kıyamata çellim hoş seda qaryla awodan sesleri bilen şo mübarek aýalary okyp durýarlar. Ta kıyamata çellim. Bir sahaba gözi ýok. Şoň moredinde Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı Hudaý Taala käýip melamet edip 7 gat asmandan öz dostuna, öz safisine, öz habibine, öz behterin bendesi Muhammed Mustafa'ga aleyhissalatu vesselam käýip melamet edip sen şoňa şeýtmelletdiň diýipdir. Ey jemaat, binagat olokon binagat derece Resulullah aleyhissalam'ı Hudaý Taala inki gawwuryan bendesine käýipdi. 7 gat asmandan Hudaý Taala Hazreti Jibrail'in wahy nazil etýär, aýalar nazil bolýar. Resulullah aleyhissalam'ı Hazreti Jibrail şu aýalary gelip okuyan wagtynda ey jemaat, wahyň bir agyrlygy barmyşdyk Resulullah aleyhissalam'a. Peygamberimiziň wahysyny ýazýan Hazreti Zeyd aýtýar, bir gün Resulullah aleyhissalam'yň ýanyna otykam, Peygamberimize asmandan Allah Hazreti Jibrail'in vasitesi bilen vahiyleri indirdi. Peygamberimizi gördüm hal degişipdi. Vahiy gelende bagadri agyr bolýarmyşdyk Resulullah aleyhissalam'a. Gördüm Resulullah aleyhissalam'yň hali bir degişipdi. Vahiy nazil boldy belli. Resulullah aleyhissalam'yň aýagyny çek hakydan öz aýagymyň üstünde mübarek Peygamberimiziň aýagyny okladym. Bagadri agyr ömrümde şozura agyrlyk ehsas etmedim, ayağım çekip başarmadım diye. Yani Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a vahiy gelende şıgadri agyr ýagdaýlar barmyşdyk. Emma şu sahabaň moredindäki inen aýalar gelen wagtynda şu sura nazil bolanda ey jemaat ondan da beter agyr bolupdyrda. Şu aýaň tefsirinde aýtýar Resulullah aleyhissalam başka ayatla inen wagtynda agyrlygy ehsas etýärdi. Emma şu sura inip şu aýalar mübarek aýalar inen wagtynda eýni bir adamyň ýüzüne tozan gelende näzire ýüzün çitýär. Resulullah aleyhissalam şonu ýüzün çitipdir da şoň agyrlygyndan ýaňa. Ýüzün çitip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şeýle agyr ehsas etipdir. Hatta mufassirler aýtýar, umrunna Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu aýalar inenne narahat bolup bir gama batşýaly, umrunna başga zatlara şeýle gamgin bolmady diýär. O näme, on gurrun näme? O sahaba kim bolmaly? Şeýle 7 gat asmandan Resulullah aleyhissalam'y şu agyr ýagdaýlary näme diýip gelipdir? Ol mübarek sahaba Hazreti Abdullah ibn Mektum radıyallahu anh. Müslüman dogalla gözi ýokmuşdyk. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sorapdyr. Sen gözüň Hasandan bäri ýok, onu oglulygymdan ýok ya Resulullah diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdyr.
Haýsy bir adamyň Hudaý Taala iki däne kerimelerini, ýani iki däne gözlerini Hudaý alan bolsa, oň jazasy, oň sogaby jennetden başga zat bolmar dipdir. Yani bir adam gözün ellenmeren bolsa, oň sogaby Allahyň ýanyna jennetden başga zat bolmar dipdir Rasulullah aleyhisselam. Şu mübarek sahabaňda oglulukdan gözü ýok sahaba Hazreti Abdullah ibn Mektum. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ikilenci azançysy. Araz aylarda Hazreti Bilal radıyallahu anh felallik wagtda azan çekýänmişdik. Erti daň atan wagtynda Hazreti Abdullah ibn Mektum ikilenci azan aýtýänmişdik. Yani Rasulullah aleyhisselam'ın azansız da bolup gezdirdi. Oň üstüne ey jemaat, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam iki jeňe giden wagtynda Medineň şo ýagdaýlary munafykly bolup İslam dinine her yerden zerer verecek bolup duran wagtlarynda Medine'de Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yerine men yerime şu otiydi ýakadan Hazreti Abdullah ibn Mektum oýkyptyrdy. Medine'de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın iki gezek janişin bolup halifesi bolup Resulullah aleyhissalam jeňe gidende Medine'de Peygamberimizin yerine oturan Hazreti Abdullah ibn Mektum radıyallahu anh Mekke'de dünyaya gelipdir. Evvel Müslümançylyk täze Resulullah aleyhisselam dine davet eden wagtlarynda bu mübarek sahaba da İslam dinine giripdir. Müslümanlyň inki öwünçäki musulman bolanlardan. Hudaý Taala başlamyzda aýtdykda musulman dogolla Allahyň ýanyna aziz kim? İman nuruny giren adam. Her harekatynda, her sekenatynda, gezip ýüren ýagdaýynda Allahyň ýadyna salýan adam. Ey musulmanlar, Hudaý her kimiň bernamasyna, zindigisinde Allah bolmasa, gönenmeklik de bolmaýar-da. Ýürek jaýyllyk bolmaýar. Yani adam gülýändir ha. Emma şu ýüreginiň eteginde bir asylýan zat ba. Şon tapmaýan bolsaň, baýat sen zindigiňe Allahyň salmaly bolýan. Allah girmese sen ýüreg bilen gülüp başarmaýan. Allah sen zindigiňe girmese her ýagdaýynda sen Hudaý bilen gymyllamasaň, sen onda hiç ýüregden gülüp de başarmaýan. Gülersiň ha. Gözüň güler, ýüzüň güler. Ýüregiň eteginden bir zat asylyp durar. Näme ol imanyň içinde tapylýar. Hudaý baýat sen zindigiňde bernamaňy girmeli bolýar musulman dogan. Näme diýip? Şon Hazreti Adem'i Hudaý Taala evvel yaradan wagtynda din bilen oňa bürýär. Hazreti Adem yaradan wagtynda Hudaý Taala peýgamberlik de berýär. Din, Hudaý baýat bernamaňda bolmaly bolýar. Şon Hazreti Adem yaradylanda Hudaý tanymaklyk Hazreti Adem'iň wezifesi bolýar, adamlary tanıtyrmaklyk. Oham bi Hazreti Abdullah ibn Mektum radıyallahu anh de nuru iman bilen ibtidai İslam'da nurlanan mübarek sahaba. Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek sözünde aýtýar: "İnna Allah Teala halaqal malaike ve rakkaba fihimul aql." Hudaý Taala ey jemaat perişten yaradypdyr. Perişten yaradan wagtynda periştede Allah akıl goýdy ya Resulullah aleyhissalam. Wa khalaqal bahaim. Hudaý Taala soňram heýwanaty yaradypdyr. Wa rakkaba fiha ash-shahwa. Heýwany Hudaý Taala yaradanna akıl goýmandyr, onda şähwet goýupdyr. Emma insany yaradypdyr. Adamlary yaradypdyr Hudaý Taala. Wa rakkaba fihim al-aqla wash-shahwa. İki zady goýupdyr. Akylla beripdir, şähwet de goýupdyr insanyna. Akylla beripdir, şähweti de goýupdyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar: "Haýsy bir adamyň akly şähwetine üstün bolsa, etjegi işine akyl bilen harama barmaýyn, özüme zerer zada barmaýyn. Bu adam aklyny ewe sürýän bolsa, perişteden nada geçýär." Ey musulman dogan, ey jawan doganım, bir tofar ýaş oglalla, bir tofar imanyň içinde ýaşaýarlar we perişte şon gören wagtynda kaşki men insan bolsatdym da diýjek. Perişten fakat aklı var da. Emma insanda hem akıl var hem şehvet var. O hem şol insanı gören wagtynda bu gadry Hudaýyň taatynda halal haramyny gaýym durýar.
Hudaýyň rezaýatynyň ýerine gelýär, perişte şonu göränni, kaş men şoň ýerine bolsam, men insan bolsatdym-da. Emma bir tofar insanlar we şehwetiniň ýerine gitýän bolsa, ol adam aklyn kullen ýitirýär, şehwetiniň ýerine gitse, aklyndan istifade etmese heýwandan nepes bolýar diýip Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek aýdan sözü şu musulman dogalla. Allah hemmemize aklymyzy, şehwetimizi galip edip, Hudaýa çyn bende bolmaklyk hemmemize nesip etsin. Hazreti Mevlana nagat awodan aýtýar. در حدیث آمد که یزدان مجید خلق عالم را سه گونه آفرید. رسول الله علیه السلام yankı mübarek aydan hadisini Hazreti Mevlana şeir etip getiriyor Müslüman doğullu. در حدیث آمد که یزدان مجید خلق عالم را سه گونه آفرید. Hudaý Taala şu alemde yaşap yörelleri üç bölük etip yarattıdır. Üç gune. Yek guruh ra cümle aklu ilm vücud an ferişte est u nedanet cüz sucud. Bir guruhunu Hudaý Taala yarattı, onunla akıl koydu. O secdeden başka zat işi yok. Hudaýa bende boldu, çon şehweti yok. Nist ender unsuraş hirsu hava nur-i mutlak zinde az eşq-i Huda. On vücudunda hiç bir unsurunu hirsu hava bir insanlardaki bağlı yok. Ol hiç bir hava hay hevesi yok. Oham nur-i mutlak zinde az eşq-i Huda. O Hudaýa aşk. O hemişe secdede, ibadette. Bu guruh perişteli bolýar. Emma ikinci guruh, onda Hudaý Taala şehwet koydu, yankı aýtýanymyz. Ol heywan bolýar. O fakat iýmego bernamasy şo bolýar. Emma üçüncü musulman dogully insanlar diýdik-da, ey jawan musulman dogully. Bilýäňizmi? Hazreti Ömerden şeytan gaçýanmışdyk diýilýär. Eşdenlersiňizken. Şol Hazreti Ömerden şeytan gaçýany ýaly ulamalar aýdypdyr. Men ja'ala şehwetehu tahta qadami. Ey ýaş jawan dogunum, sen bilen maňa gerek ýaş oglanlar. Şehwetini haýsy bir adam bir günäk barjak bolýar, rahat zemine ferahem, gözlejek bolsaň, eşitjek bolsaň, barjak bolsaň, şereket etjek bolsaň, rahat zeminele ferahem wagtynda şehwetini aýagynyň etegine salýar. Haram bolsa barmaryn, haram bolsa etmeryn, haram bolsa gözlemeryn diýe şol ýaş oglany Hudaý Taala inne keyde şeytani kana zaifa. Şeytanyň hilesi görmäni agyr ya Allah, sen bir ýykajak ya Allah. Allah aýtdy şeytanyň hilesi beter zayıf. Sen bir irade etsen on kullen sen hemme zadyny aýyrýan. Am bir jawan oglan men günah haram bolsa barmyryn diýip aýagynyň etegine salsa şehwetini fazi'a şeytanu min zilli. Şeytan şol ýaş oglanyň kölegesinden gaçýar diýdi. Ey jawan musulman oglanlar, bir günäni sen haramdyr diýakadan iradan gawy tutup imanyňa dayanakadan terk etsen, şeytan şol ýaş oglanyň kölegesinden gaçýar-da. Oham bir guruh adamlar, şeytan adamlar ýan aýtdyk perişte gören wagtynda kaş men şoň ýerine bolsatdym da diýjek. Hazreti Mevlana aýtýar şol oglanlara, şol şehwetini, aklyny şehwetinden üstün çykarýarlary. Yek guruh mustagriq mutlaq şodand, hemço İsa ba melek mulhaq şodand. Bir toparla we insanlygyň içinde eýni Hazreti İsa ýal perişteler bilen bile gezipýär. Näme esir-i şehwetde, esir-i nefse, esir-i havada. Naqş-ı Adem lik ma'na Cibrail, rasti az haşm we hawa we qalu qil. Göreňde naqşa bir adamyň şekli bolup gezipýär. Göreňde işläpýär, bazaryň içinde gezipýär, mamulaň içinde gezipýär, alawer berewerin içinde gezipýär. Emma hiç haram bolsa şoňa barmaýar. Hudaýynyň buýruklaryna gaýym durýan naqşy adam ha. Emma içinde Hazreti Cibrail perişten onun ahlaklary barda. Näme hiç bir nefsine, şehwetine esirde. Allah hemmemiz şolardan etsin inşallah. Oham bir Hazreti Abdullah ibn Mektum'da şu sifetli bolan bir sahaba. Naqşı Adem bolsa da, ey musulman dogully, naqşı Adem bolsa da Allah'ın ýanyna perişte ýal bendeler demişdik da. Perişteler şu zira Adem görende kaşki biz de şoň ýerine bolsatdym diýerlerindenmişdik. Oham bir aýalaň nazil bolmaklygynyň sebebi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam birun Qurayşyň ola gollary bilen oturanmışdyk. Ey cemaat. Rasulullah Aleyhisselam birun Qurayşyň ola gollary bilen ibtidai İslamda oturup olara dini düşündirip duranmışdyk.
Bihimmeti bir taifan ullary, bir mentaqan ullary, her gaýsy bir gabilen ullary, olary dini İslam şi diýakadan Rasulullah aleyhisselam düşündirip durmuşdyk. Näme diýip? Ola musulman bolsa gaw düşüneýliň gurrunga. Şon iýde gerek bolýar. Ola musulman bolsa, ola öz ullary bolansoň taifalary da musulman boljak. Adamlar öz başlarynyň dinine göre boljak da. Kän nefer olan musulman bolmaklygy bilen İslam dinine girjek. Eger de musulman bolmasalar da İslam dini bir beter bir zat demişdik diýip musulmanlary eziyetleri aýrylsyn diýip Rasulullah aleyhisselam onlara din düşündürüp hel tera bima aqulu ba'san inni men aýtýan zadım şi İslam dini şi şunda bir gynçylyk görýäňizmi, şunda bir bidereklik görýäňizmi, şunda bir zerer görýäňizmi diýip Rasulullah aleyhisselam düşündürüp durmuşdyk. Oham şu wagtda Hazreti Abdullah ibn Maktum yankı gözü ýok sahaba wada. Ol gelip Rasulullah aleyhisselamdan Kur'an inen täze Kur'an inýän wagtynda gelip ýat tutýarmyşdy, garymışdy. Şu wagtda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olara din düşündürüp duran wagtynda gürrüňiň ortasyna gelipdir. Gözde ýok, görenak Rasulullah aleyhisselam näme edipdi, kim bilen oti, näme üstüne bahs edipdi. Haber ýok, fakir şu gelişine özi, ya Rasulullah dipdir, allimni mimma allamakallah. Gözde görenak, ya Rasulullah, Allah sana öwreden zatlarından maňa da öwret da diýip gelipdir. Bir aýdyp goýmandyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olara gurrun berip duran wagtynda orta arasyna gelipdir ha jemaat. Oham bir yene de ya Rasulullah allimni mimma allamakallah. Hudaý sana öwreden ayatlarından, Kur'anlarından maňa da öwret da. Ya Rasulullah maňa da öwret da. Ya Rasulullah maňa da öwret da diýip näçe gezek aýdypdyr. Rasulullah aleyhisselam bir rivayette ýanyna bir ýerine ýitip gelipdir. Oňa işare edipdir. Çek diýen wagtynda bir gitmändirdim. Ohum Rasulullah aleyhissalatu vesselam gurrüňiň orta arasyna gelenseň Hazreti Abdullah ibn Maktuma şeýtirakydan bir ýüzüni çitipdir. Bir az saqadan bir gynanandy ma'lum etipdir. Ohum mundan ýüzün sawaqadan bulary gurrüňin kesmäni edamasyna alyp gidipdir. Ey musulmanlar, ohum Hudaý tebarek we taala Hazreti Cibrail'den 16 aýa Hazreti Abdullah ibn Maktum marada Rasulullah aleyhissalamy indirýär. Yani näkaýdypdyr Rasulullah aleyhisselam senden gyn gördü ýüzün çitdi diýende Hazreti Abdullah ibn Maktum çykyp gidipdir narahat bolup. Gören akda fakir, men Rasulullah aleyhisselam gynandyrdım. Allah men marada men bi edebi edensem maňa aýatlary indirer diýip bir gorkup gidipdir. Ohum şu wagtda Rasulullah aleyhisselam Hazreti Cibrail Peygamberimiziň mübarek galbyna ol mübarek aýalar bilen gelakadany abasa we tawalla an ja'ahu'l a'ma وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة kiramin barara. 16 aýa Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ı indi şu wagtda. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu kıyınçılık ýagdaýa gelip bu gadry agyr bolupdyr. Rasulullah aleyhisselam ýüzüni çitmäne durupdyr da. Manasy näme? Abasa we tawalla. Ýüzüni çitýä, ýüzüni sawýa. An ja'ahu'l a'ma. O kör iman öwrenýänlik gelen wagtynda, gözü ýok sahaba gelen wagtynda. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'uhu adh-dhikra. Ol senden eştaqydany nagat arasalanýa, pendalýa, nasihat alýa. Amma man istagna, ey Peygamber, sen öňdäki duralla bize din gerekkä diýip durallara, sen şolara garşy ilerleýäňmi? Biz sana iman öwreneýin, Kur'an öwreneýinlik gelipdi. Sen olara garşy ilerläpdiňmi? Din gerekkä diýen bolsa aňyrak dursun diýdi. Din gerekkä diýen bolsa aňyrak dursun, sana gelýäni ilerle. Rasulullah aleyhissalatu vesselam şu aýaly inenden soňra ýyzyndan gidipdir. Hazreti Abdullah ibn Maktum radıyallahu anhi getirip
Resulullah aleyhisselam mübarek redasyny yazıp merhaban bimen atabani fihi rabbi. Soňram gören wagtynda ey musulmanlar, senden sirim Allah maňa käýidi, Hudaý maňa melamet etdi. Hoş geldin diýakadan mydam ýanyna oturt diýmişdik. Sen bir ihtiýazyň mamy, gerekli adyň mamy diýip hemişe halyny sorap durýarmyşdyk. 16 aýa şo wagtda Resulullah aleyhisselam nazil bolýar. Emma almal dersimiz musulman dogullar. Hudaýdan gorkmaň alamati, adam Hudaýdan gorkýan bolsa ey jawan oglan, Hudaýdan gorkýan diýip namaz okuymasaň Hudaýdan gorkmaýas. Hudaýdan gorkýan niýakadany halan zire gezýän bolsaň, haramdan çekinmeýän bolsaň Hudaýdan gorkmaýas. Hudaýdan gorkmak sen bernamamda Hudaýdan gorkýanmy, hawa gorkýan diýip öz işiň bilen bolup sen bir Hudaý ke saňa şu 24 sagatlar üstünden aýlap wagt berip duran Allah'a 5 daýyga sen wagt goýakadan Hudaýa ýykylmaýan bolsaň Hudaýdan gorkmaýan. Tamam ömür wagty saňa berip duran Allah'a 5 daýyga goýakadan ay men ýetişmeýän namaz okuýmana. O saňa wagty berip duran Allah'a 5 daýyga wagt goýup bilmeýän bolsaň Hudaýdan gorkmaýan. Hudaýdan gorkmaň alamaty ey jawan musulman dogullar. Hudaýdan gorkýan adamyň alamaty Hudaýa garşyn ýörtmeli, çyrfynmaly. Allah aýtdy: "Wa amma man ja'aka yas'a." Saňa ýörtüp çyrfynyp gelýär, "Wa huwa yakhsha." Gorkansaň şeýle ýörtüp gelýär. Gorkýan adam Hudaýa garşyn ýörtmeli ha jawan musulman dogan. Sen namaz okuýmaýan bolsaň, sana tamam wagty berip duran Allah'a bir wagt goýmaýan bolsaň, bu Allah'dan gorkmaýan. Çeşim bokşa, haşirra peyda bebin, ta nemanet, şüphet der yevmidin Hazreti Mevlana aýtdy. Bir gözüň aç, Hudaýdan gorkmakluk diýen hükmen kıyamatda göreňdi. Jemaat, hatta bir ya gijijek oglanly kıyamatyň ýagdaýyna olakan adama dönjekler da. Kıyamatda her bir adam gorkjak. Haşry göreňde sen her bir adam gorkjak. Şımat gözüň aç, şımat Hudaýdan gork. O kıyamatda ökünüp kalma. Gorkmaň alamaty sen Hudaýa garşyn säý etmekmişdik ha musulman dogullar. Ey jawan oglanlar, Hudaýdan gorkma 3 zat adama nijat ýoly ulamaly. Gaw bilen şunu. 3 zat adama nijat ýoly. Ýani şu bilen sen hem dünýäň hem ahiratyň awat bolýar. Eýunçakdy haşyetullahi fis-sirri vel alaniye. Hudaýdan gork. Mahfi ýerde, her ýerde işle, ýeki özüň işle, hiç kim görmeýär. Hudaýdan gork. Sen hemişe aşkar mahfi bolýan ýerlerde Hudaýdan gork. Eýunçak nijat ýoly. İkilençisi vel qasdu fil faqri vel gina. Adam il dar wagtynda da Hudaý ýadyna salýandyr. Adam gynçylykda da Hudaý ýadyna salar. Adam bir hawasy gaw bolan wagtynda, maly artan wagtynda, bir gaýgysy bolmaýan wagtynda da Hudaý ýadyna salmalylar. Çyn sabr diýdik näme ey jemaat? Başyňa gynçylyk gelen wagtynda yaraň içinde yaradan tapmak çyn sabrda. Hudaý saňa bir yara berýär, bir başyňa bir gynçylyk berýär, mal gysmatdan eliň dar bolýar, ýa başyňa bir zinanaň mawratda, oğulgydyň mawratda, enata mawratda, saňa bir gynçylyk yaralar zindigiňde Allah goýan bolsa, şo yaraň içinde yaradana ýetseň, çyn sabr sen bende, Hudaýa ýetýän bende. Bir tofar ewliýalar aýtypdyrlar musulman dogullar. Bir tofar musibetli biziň zindigimizde gelýär, gynçylykla gelýär. Şo gynçylykla biz Hudaýa ýada salyp, Hudaý bilen irtibatymyz açýan bolsa, bizi ol hoşluklardan eki Allah'ın ýadymyzdan çykarýan bolsa, şol musibetlerge gorýas. Yani sen başyna gynçylyk gelip tuğa Hudaý ýadyna salýan, şo bize gawy ol hoşluklardan eki biz Hudaý ýatdan çykarjak bolsa. Hom sen faqyrda her ýagdaýda ikilençisi eýunçak Allah'dan gork, her ýagdaýda jawan bolan. Ikilençisi her ýagdaýda, gynçylyk ýagdaýda, hoşluk ýagdaýda Allah'ın hiç wagtda ýadyňdan çykarma. Üçlençisi gaharyň gelen wagtynda, jaýlyk wagtda hemişe mutaadil bol. Birine gaharyň gelende de aňyrsyna eltme. Birinden beter gawurş, biri bilen gaw ýaşap ýökäňde beter aňyrsyna eltme, mutaadil bol.
Bir adamlaň bir zinanasy bilen oňuşmaýarmyşdyk. Zinanasyny talak berjek bolupdyr. Oňa maňa iýem dewerenden baryp bir sorapdyr da. Sen zinanan gawy kim, näme diýip o bilen aýryşjak bolýan, näme diýip talak berjek bolýan ony? Olay diýipdir, özüň aýdypdyň zinanan diýipdiň. Häzir kimen aýryşamak diýipdir. Adam hidi öz zinanasynyň biderekligini aýtjakmy diýipdir. Men zinanama o diýipdir, men biderekligini näme diýip aýdaýyn diýipdir. Wagt geçse, o bilen açylşya, talagyny berýe, ol soran adam ýene gelipdir. Inniki sen ondan açylşdyň, inni aýt, näme diýip o bilen açylşdyň diýipdir. Ol zinanam etdi, saňa aýtmadym, inni açylşdym diýipdir. Nikah aramda ýok, bir benden gyzy boldy diýipdir. Näme işime bir benden gyzynyň ýüzünden kepläp diýipdir. Şun musulmanyň bolmaly ýagdaýy musulmanda bolla. Yani edaleti wezen her ýagdaýda gahar gelip duran ýagdaýy bolsun, bärki gelip beren ýagdaýy bolsun. Edalet bilen berhord etipdi. Yeni bir almal dersimiz mundan musulmanda bolla. Ewnçäki bu gasseden almal dersimiz Hudaý Taala'dan gorkmak, Hudaýa garşy säý etmeklikmişdik jawan musulmanda bolla. Emma ikincisi ahlaqy sen Hudaý için raayet etmeli. Birini ihtiram goýýan, birini fiýleýän, oňa hiç minnetin bolmaly. Hazreti Abdullah ibn Mektum Rasulullah aleyhisselam'ın yüzün çitenini gördümi? Gören ağa o gıynanar ýaly. Ya begener ýal başga bir gözü gören ağa oň. Emma Hudaýyň ýanyna sen ahlagyň Hudaý için kamil bolmalmışdyk. Zinanaňa gawulyk etýän, ya dewerekdaşyňa dogollaňa gawulyk etýän minnet goýmana jaýyň ýok. Zinana ärne ya adamsyna, adamsy zinanasyna, ey senne met ýaşap ýöň. Ya şoňa meňdeş keple ýok musulman dogolla. Sen ahlagyň Hudaý için kamil bolmaly. Gerçen Abdullah ibn Mektum radıyallahu anh gören ak. Emma Hudaý Taala'ň ýanyna gözden ahlagyň Hudaý için bolmaly. Ýene bir almal dersimiz Hudaý Taala aýtýar: "Ew yezekkeru fetenfa'uhu zikra." Ey jawan musulman dogolla. Adama aýdyp durmaklyk, adama ýadaweri edip durmaklyk insanlara hayır berýänmişdik ha. Hatda şu zamanada ogul bol enata öz ogul gyzyna ýadaweri edip durmaly. Dinini aýdyp durmaly. Ey jawan musulman dogolla. Näçe ýyl mundan öňçe öz ata babalarymyz sadalykda ýaşaýanmışdykda. Sadece öýüň içinde, sadece düşökleň içinde, sadece tejemmulat bilen edafa işleri ýok. Bilen gap çanaklary bir zatda, görseň bir agaçdan mezirlen, zatly bilen iýip ýölle. Emma muhabbet, süýjülükde ýaşaýanmışdyklar. Ey musulman dogolla. Emma inni behterin düşöklerde ýaşaýar. Behterin jaýlarda ýaşaýar. Behterin servisli bizlerde ba. Emma gün muhabbet gitýän bolsa, ey musulman dogolla, biz özümizi islah etmäň uğruna düşeýliň. Dini amuzele, dini talimatlary oglançyklamada şumatdan öwrenip durýliň. Musulmanlara hayır berýänler. Ey ene, aýtdandyr öz çagaňa. Bir tofar ulamaly en atasından sorapdyrlar, sen şu ogluň näzir işi derejä ýetdi? Ey enele, siz zähmet çekmeli ha. Siz bir dini arslanlary döredip, siz bir arslanlary diniň içinde zähmet çekýän ýaş oglanlary döredip başarýaňyz. Ey enele, terbiýet berip başarýaňyz. Bir tofar ulamalyň enelerinden sorapdyrlar, siz näzir işiňe näme etýätiň çağı wagtynda? Dehresiz emdirmeýätdim oň üstüne, ey musulman dogolla bilen ihlasyny wezen dehresiz emdirmeýätdim diýipdir. Oň üstüne sağı üsim bilen maňa emdirýätdim, solla bereket bolmar diýakadan şoňa çellim raýat etýänmişdikler. Oň bir dini hadim, dini zähmet çekýän oglanlar döredip, nagat bilen maň üstüne dagyk durýanmışdikler. Bizi aýdyp durýlyň, aýdyp durmaklyk hayır berýänler. Ya ýaş oglanlar, sen her yerde işle, görýän dine zähmet çekýliň. Aýdyp başarmasaň da emeliň bilen sen on dine çagyr. Ýadaweri et. Namaz wagty namazyň jaýylja oky. Näme diýip kän ýerlerde görülýär, bir toý bir märekede kän ýaş oglanlar defa galypdylar, yüreklerinden barjak ha. Emma şon bir deweregnäkiden çekinip utanyp namaza barıp bilmändiler.
Emelin bilen yadaveri etdendir. Kur'an bilýän bolsaň bir ýerik baranda Kur'an gygyrda oky. O görýärle de senden ders alsyn. Sen olgu bolup bilýän. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın sahabalar diýlenine himmet bir ulu kon adamla mı kediyatsa? Ey musulman dogollo, 8 yaşından 25 yaşın arasındaki sahabala Rasulullah aleyhissalatu vesselam men ashabım diýerler 8 bilen 25 yaşın arasındakilemişdik. Dine zähmet çekýärler. Hazreti Zubeyr her bir peygamberin arkadaşı we kömekleşýäni we men kömekleşýänim Muhammed peygamberin ýanyna arkalaşýan Zubeyr diýipdir. Näçe ýaşynda? 13-14 ýaşyndamışdyk. Hazreti Mus'ab ibn Umeyr radıyallahu anh Medine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dini eşittirdiği akıdan iyi veriptir. Ey cemaat neçe yaşında bolsa gawy. Bir kefa edipdir, bir yıl sonra Resulullah aleyhissalatu vesselam'a ya Resulullah Medine baranların, dini eşittirenlerin Medine'de kakılmadık gafi, İslam dinin eşitmedik kulak qalan nedir ya Resulullah diptir. Bir yıllap Medine'de zahmet çekiptir. Ya Resulullah diptir. Medine'de kakılmadık gafi, İslam kulağına barmadık adam koyan nedir diptir. Hemmeti eştendir diptir. Medine'nin yarısını Müslüman etiptir. Mus'ab ibn Umeyr. Neçe yaşında bolsa gawy? 16 yaşındamıştık. 16 yaşındaki Mus'ab ibn Umeyr Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın kömekdeşi bolup din Medine'nin yarısını Müslüman etiptir. Ey jawan musulman dogollo, dilin bilen aýyp başarmasaň, emelin bilen sen zähmet çekdiňe. Adamlara, musulmanlara aýdyp durmak hayır berýärmişdik musulman dogollo. Ýene bir almaly dersimiz, her bir adam özüni ey men din gerekke, ey biz bizatlary bilýäs diýse, Allah'ın lütfündan çyn mahrum adamda. Hudaý Taala ona aýtdy-da, sen oňa ilerläp ýörme diýe. Inni gurrunumuz kamil bolar ýaly musulman dogollo. Rasulullah aleyhissalatu vesselam onun yüzün savmaklygy gaw düşüneýliň. Rasulullah aleyhissalam onu tahqir edip de. Rasulullah aleyhissalam onu äsgermän bolup de bir gurrungynyň ortasyna geldi. Oň üstüne de Rasulullah aleyhissalatu vesselam ol olokon hayır mınna ba. Bula musulman bolsa kän adamla musulman boljak. Ohum bir ozul musulman bolugyly, bir İslam çeşmesinden dağdygyly. Olara men basymrak dini düşündireýin Hudaýa bende edeýin Rasulullah aleyhissalam olar iler çekipdir. Munna billa koyun Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ictihada icazasy ba. Yani Rasulullah aleyhissalam iki zadyň arasynda bolsa gawdan gawragy iler çekmäni icazasy ba. Rasulullah aleyhissalam öz nazarından gawragy bimike diye, emma Allah gawup bitdi diýakadan Rasulullah aleyhissalamy şu sebepli zat etdiýär. Aýalary indirýär, etap etdiýär. Ýogsa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ahlagy, kirdary, akly, guftary, berhordy hemme zady kamil Rasulullah aleyhissalam'ın. Ahlagynda kamil bolan Rasulullah aleyhissalatu vesselam fakat ol ijtihadi daqydany ol gawrak diýakydany şo iler çeken şondan sürem bolýar. Hazreti Zeyd ibn Sane radıyallahu anh Yahudun Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ahlagynyň kamilligi bar daha musulman dogollo. Yahudun inki zerenlerindenmişdik, alymmışdyk, mallymyşdyk. Alim bolansoň tamamy Tawratda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ahlaklaryny, weslerini okypdyr. Hazreti Zeyd Peygamberimizin hemme ahlaklaryny bildim, emma bir ahlagy özüm şondan tejrübe etjek diýipdir. Bir de Rasulullah aleyhissalam'ın ahlagynyň kamilligini ma'lum etýär musulman dogalla. Şonu özüm tejrübe etjek diýipdir. O näme? Rasulullah aleyhissalam gahar gelen wagtynda näzire durýar. Şonna eger men şonu tejrübem bilen görasam, onna hak peygamber şo diýipdir. Hemme sifatlaryny, hemme zatlaryny okypdyr. Birçe zady men özüm görjek diýip şo gahary gelen wagtynda peygamberimiz näzire durýar. Ohum şo wagtda Rasulullah aleyhissalatu vesselam bir musulman oba, şo musulman oba bir gaty garypçylygyň içinde diýip Rasulullah aleyhissalama habar gelýär. Ohum peygamberimiz zat alaqadany
bir şu oba iyi veriye. Oğam şonna qarz alıptır. Şu qarz veriyerlerin biri şu Hazreti Zeyd ibn Saneh radıyallahu anh. İnni Peygamberimiz imtihan etmek acip vakt geliye. 3 aya Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a qarz veriptir. 3 aya. 2 ay 27 gün geçen vaktında 3 gün hazır vaktına bada 2 ay 27 gün geçen vaktında Hazreti Zeyd Peygamberimizi imtihan edecek bolup sahabaların arasında Resulullah aleyhisselam otiqa barıp bi edevi ediptir. Bilgeşem qahar gelende nezir berhurd etkenini görecek bolup. Berden barakadani ay siz diptir. Beni Haşemiyle algıyını alanızda bermeyeni bileğiniz aksız. Hiçbir vafanız yok. Bir algı bergin inneniz aksız deyip bi edebi köplere edip başlayıptır. Resulullah aleyhisselam'ı imtihan edecek bolup. Hazreti Ömer mun göre akadani seni bi edep Resulullah aleyhisselam bilen şeyle kepleyen mi diye akadan kılıcını çıkarıptır. Ona qaharı geliptir. Sen şeyle Resulullah aleyhisselam'ı şikeplere aytmalım sen. Kılıcın çıkar akadani qaharın kökeziptir. Ören Resulullah aleyhisselam sana bergisi var yoksam sen bi edebin boyunna alarttın ben diptir. On Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı inni görecek Hazreti Zeyd. Resulullah aleyhisselam tebessüm bilen Hazreti Ömer'i gözleyiptir. Hiç qaharda gelmenler. Hazreti Ömer aydıptır Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Murhu bi husni talab ve murni bi husni'l ada. Ey Ömer diptir. Oňa sen beýtir gorkuzmallatdyň dipdir. Oňa sen gawlyk bilen talep etdi hakyňy. Gawlyk bilen Allah diýakydan oňa şeýle aýtmalydyň. Mene Muhammed Resulullah'a da ya Resulullah seni gawlyk bilen bermella oň hakyny diýakydan şikefe aýtmalydyň dipdir. Onu gorkuzmana hakyň ýokdy dipdir. Hazreti Zeyd bu sahnäni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan gören wagtynda "Vellezî ba'ataka bil hakki ya Muhammed" ما جئت لأطلب منك دينا إنما جئت لأختبر أخلاقك Ya Resulullah diptir. Seni hak peygamber edip iveren Allah bilen ant içen men algı diýip gelemek etdim. Häzir wagtym da batdy, dolmadygyny da bilýärdim. Sen ahlagyny göreýin diýip geldim. Fa eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýakydan musulman bolupdyr. Yani Resulullah aleyhisselam'ın ahlagy kamil. Ve inneke le'ala hulukin azim. Allah taýid etdi. Sen ahlagyň olakon ahlakly sen. Pes Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan jaýy irat däbi musulman dogollo. Emme şu surany Abasa ve tevellani Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı şu ýagdaý bilen iýinni da bir biedep münafıgyň biri Hazreti Ömer'in wagtynda faqat musulmanlary Resulullah şon innen nedir ha diýip musulmanlaryň yüreklerine bir forum nifagy eltjek bolup, olaň imanlaryny zäfe düşürjek bolup, her namazda imam dursa abasa ve tevellad şunu okuyam bolmaly. Faqat şu Resulullah onun yüzün saudi. O näme diýip saudi? Ol ijtihadi kısmaty bolly. Onu ýöne faqat öz nifagy kısmaty bilen musulmanlary biderek kököjek bolup, her namazda şonu goşýamyşdyk da. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurup on kellesini aldırıptır da. Sonra kafir deyiptir. Şu fakat Resulullah aleyhisselam'ın biderek mükadip musulmanların yüreklerini biderek getirecek bolya. Ey cemaat, biderek adam her zamanada biderek ha. O biderek düşünýän adam her zamanada biderek bolya ha. Emma Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ahlakı kamilligini görün musulman dogollo. Qahar gelmeli wagtda yumşaklyk bilen berhord etýär. Hazreti Pehliwan Pir Mahtumul Eşan'ın ustadi. Mahtumul Eşan'ın ustadi Bukhara Şerif'te Pehliwan Pir hiwada ol bir mübarek şeýerini aýdypdyr. Aqli oqala peyro ve his key gerdet. Zar az hasad hasud mis key gerdet. Bir adam göri ve daqadani qızıla şeýle sen görüpçiligede mese tebdil bolýarmy? Ýok. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýyzyndan her zireten o zadida Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam barzişterin zatlarında olakony. Namert segas mert deryayı muhit derya bedahan sek necis key gerdetti Hazreti Pehliwan Pir. Mahtumul Eşan'ın ustadymyşdyk. Hatta dersini öz äpberkiden wagtynda bir ýerikden de Mahtumul Eşan'a ders berdirtýänmişdik ýerine oturda kadany. Bir öz talepleri mollalar ba wagtynda dehretden sirin bir guýy gazypdyr. Soňra ors gelen wagtynda
Orsun adamlar mundan su aljak bolanda şeýle Bedireni oklasalar, Bedire boş gaýtýarmyş. Şizre bir sahabi keramet adam. Emma musulman adam barıp çeken wagtynda Bedire doğalyp suwdan şeýle bolup gaýtýarmyşdyk. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellere amel tawfigyny nesip etsin inşallah. Bir gurrundan almal dersimiz Resulullah aleyhissalatu vesselam'a mübarek ayala iniye Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Abdullah ibn Mektum radıyallahu anh'ı sonram şeýle diýilýärmişdik. Merhaban bimen atabani fihi Rabbi. Emma ol mübarek ayalardan almal derslemiz musulman ýaş oglanlar Allah'dan gorkmaň alameti Hudaýa garşy ýörtmekdir. Adam Hudaýdan gorksa Hudaýa garşy halal, Hudaýyň buýruklarynyň içinde bolmaklykdyr. Bir 3 zat aýtdyk, şonu hökmen zendegiňizde bernamaňyzda goýun hasa ýaş oglanlar. Hudaýdan hemişe aşkara mahfi ýerde Allah'dan gorkmak. İkilençisi adam gynçylyk wagtynda, hoşluk wagtynda Allah'ın hiç wagtda ýadyndan çykarmaly. Üçüncüsü adam gahar wagtynda, gawlyk wagtynda hemişe edalet bilen berhord etmeklik. Allah hemme aýdan eşdellere amel tawfigyny nesip etsin inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elhem üç kul huvallahu goýylyň. Bir de ya rafi'at derajat. Şu mübarek aýyň içinde. Musulman dogalla. Recep men aýym dipdir Hudaý Taala. Şaban Resulullah aleyhissalamyň mübarek aýy. Ramazan ay ummatymyň aýy. Inne aýy Hudaý men aýym diýip nisbet bermekligi. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Bir näçe peýgamberler, bir näçe peýgamberlerden derejesi olakan. Bir näçe aýla, bir näçe aýlardan derejesi olakan. Eýni ýeriň ýüzündäki mesçitlerin hemmesi Hudaýyň öýü. Emma hemme mescitlerden olakan Hudaýyň öýü. Beytullah olakan bolşýaly, Hudaý özüne nisbet berse, şu aýda başga aýlardan farkly aý bolýar musulman dogalla. Garaz gaýrat edin şu mübarek aýyň içinde wagtlaryňyz boş geçirmeň. Tesbih sanasaň, namaz okuýsaň, arada tutsaň, her bir gawy amel etseň, eýni Beytullahda okuýan namazyň näçe beraber sogab kän bolşýaly, şu aýyň içinde de etseň, tesbih sanasaň, namaz okuýsaň, arada tutsaň, hemmesi sogab näçe beraber bolýandyr. Allah bu mübarek aýlary bizleri Ramazan aýy ýetişmeklige, Ramazana teýýarlyk görmeklige, nefslerimizi arasalap, çyn Hudaýa bende bolmak aýylandyrsyn inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.